Salam emmeňize YouTube kanalyma hoş geldiňiz. Men Süleyman Akmuratov. Bugün size kompüterin klawiaturasyna seretmän nädip şaltgat ýazmany öwrenmeli, şonu öwretjek size. Araňyzda köpüňiz bilýänsiňiz kompüteriň şu klawiatura seretmän, diňe ekran seretip pat ýazýanlaryňyz bardyr. Araňyzda ýuwaşçydan klawiatura seretip ýazýan bardyr. Käýerleňiz klawiatura seretip ýaman şalt ýazýansyňyz. Indi bugün şu klawiatura seretip ýazýanlar üçin gowy sapak boljak bu gerek. Şu klawiatura seretmän ýazmagyň tehnikalaryny öwretjek. Bundan 10-16 ýylyň agam Amerikada notebook getirenini aýdypdy. Şu kompüteriň içinde programma bar we şu programmanyň üstünden şu klawiatura seretmän hat ýazmany öwrenip bilýän diýip aýdan wagty maňa ýaman Nemel inandırıcı gelmände 10 ýarlamyr programma ormay kompüteriň klawiaturadan seretmän ýazmany öwrenjek bolsaň özüm köprek hat ýazmaly şeýdi öwrenmeli diýen bolýadym. Aslynda dogry eken. Programmanyň üstünden öwrenip bolýar eken. Bir 6-7 ýyl geçenden soň üstünden ondan soň öwrendim bir programmanyň kömegi bilen. Indi men size bir programma maslahat berjek. Solo diýen programma. Onu aşakda informasiýalara internet web saýpasyna goýjak. Şo taýdan özüňiz skaçat edip bilersiňiz. 2 hepdelep her gün 10-20 munduňyz aýyrsaňyz şu programmada şu sapaklaryny ýerine ýetirseňiz şu 2 hepden soňunda indi şu klawiatura seretmän kompüterde hat çalt ýazmany öwrenip bilersiňiz. Şu programmany skaçat edersiňiz kompüteriňizde ine skaçat edeňizden soň ine şu papka çykar garşyňyza şu papkany açaňyzdan soň ne solo setup diýeni ustanok etýäňiz kompüteriňizde ustanok etýäňiz dilini inglizçe taýlan. Soň programmy ýüklenýär kompüteriňizde ýüklenenden soň açaňyz programmany açan wagtyňyz size bir programmany aktivasiýa ediň diýip sorapdylar. Men o programmany aktivasiýa edendiň sebäpli şu wagt soranok. Şu programmany açjaň ştaýda bir hatçaga çykýar, sanlar çykýar. Birden sanlar kopýalaýaňyz, ştaý wystawić etýäňiz sanlary ştaý ýazýan. Soň generate wagtynda ştaý san çykýar. Şu sanlarym şu programma wystawić etýän we aktivasiýa etýän bolan programma gün awtomatiki aktivasiýa edilýär. Girýän programma içine girýän. Giren wagtyňyz eger siziň kompüteriňiziň dili İngiliz diline ýa-da türk diline bolsa şunu ýar sorawlar çykar. Sorawlar çünki rus dilini okap bilenok men kompüterim, klawiatura dilini okap bilenok, onuň üçin dilini ýetgedip bolýar kynlar. Ştaýda ýokardan sakarpa basýaňyz şu programmanyň suratına ikinjiye girýäňiz, gireňizden soň angliski, İngiliz dilindäki ýazgyny taýlaýaňyz bolýan, indi hemmer İngiliz diline görnýär programmanyň içi. Indi başlaýan täze hata açmar dedi. New user'e girýäňiz, ştaý adyňyzy ýazýaňyz, haýsy dilde ýazjak bolsaň, haýsy dilde öwrenjek bolsaň şo dil taýlaýaňyz, soň parol goýun diýsen parol goýup bilen. Indi men Süleyman, men öz hatamy ýerjek. Indi size bir zat sorajak indi. Kompüteriň klawiaturasyny fa bilen ja harpyň üstüne bir çyzyjak ba. Klawiatura ekran çyzyk ba, bir fa harpyň üstüne, bir hem ja harpyň üstüne ba. Şonu hiç pikirlen gördüňizmi, näme üçin goýuldyk şo çyzyjaklar diýip. Aslynda şo çyzyklaryň goýulmagynyň sebäbi şo fa harpyň üstündäki çyzyga çepelimiziň süýen barmagy üçin, ja harpyň üstündäki çyzyk bolsa sag elimiziň süýen barmagy üçin. Şo iki çyzygyň üstünde şu biziň iki barmagymyz durmaly. Şo barmaklanmady, şoň üstüne goýan ýagdaýlarymyzda indi barmaklanmaz hemme klawiatura, hemme knopkalary arkaýyn ýetip bilýär barmaklanmaz. Yani şoň üçin oýlan, şo maksat bilen oýlan. Ne çepelimizi F harpyň üstüne oýasa, elimizi J harpyň üstüne oýasyn, arty klawiatura arkaýyn elle barmaklanmaz ýetişýär hemme ýeri. Indi programmaň 100 san sapagy bar. Siz onu 100 sapagyna ýerine ýetirmeli diýen zat ýok. Özüňiz ösdürdükçe haçan goýun diýsen goýup bilýäňiz. Günlük 10-20 munduňyz aýryň şu programmany öwrenmek üçin 10-20 munduňyz aýyrýaňyz 2 hepden içinde gowy kompüterde klawiatura seretmän ýazmany öwrenýäňiz. Birinji sapakdan başlaýan Getting to know each other. Birinji sapa giremizde İngiliz dil hatlar var. Hem ben okumaly zat ýok. Test etmeli zat ýok. Siz ýetmeli etmeli zatyňyz şu taýda
birinci sapaga girmeli. Warm up bir girýäňiz. Girýäň bir seter faharpa birim ekrana klawiatura çykdy. Faharpyň üstü gyzyl ýanyp dur. Şo faharpa basýar, probele basýar. Faharpa basýar, probele basýar. İki eliňiz ulanma. Diňe görkezden barmaklar ulanyň. Faharpyň üstünde diňe çepelimizin süýen barmagy durmaly. Probel mydama probeli başa barmakla basýar probel. Ne? Faharpa basýan probel, faharpa basýan probel. Eger yanlış yapsan, yanlış şunop kalsan, şunu yal seçke. Görýänmi? 41 tane yanlış ettin diye. Probel fa. Ne al sapa, birinci sapa diýňäňiz. Birinci sapa diýňäň, ikinci sapa geçýän. Şuýa ikinci sapak nerede? İkinci, üçüncü sapak var. Şu sapaklar bir başta nemedin diýiniň. Mesela kaharpa şeydip parmaklarınızdan şu sapaklar geçýäňiz. Soň birinci bunu diýňäň, onu ikinci sapakdan awtomatik geçirýär. İkinci sapak diýene jonýaly. Şu görkezlen zadanylar etýäň, dördüncü sapaga geleliň. Neme gıdıklılar başlar 4'tü. Indi bärde görüşüňiz ýaly daharpy 8 seter edipdirler. Bu ýaşda errordy 3 saniyede, eger 3 şödek ýalňyşan ýagdaýyňyzda göni başdan başlatýar. O täzeden ýazmaly bolýar. Daharpda indi haýt barmamyz bolmaly. Elimiziň, çepelimizin ortak barmagy durmaly daharpda. Daharpy basýan probel. Ýalňyş etýände onu durdurýar meni. Eden her ýalňyşyňyzda seteriňizi başyna alyp gitýär. 3 tane ýalňyş etseňem hemmesini başdan etmeli bolýar. Bunam diýňäň, men özüm şu size görkezenip 10 ýer tapaga çenli bir başdan ýazyşdyryp şu size görkezmek üçin etdim. Ýüregiňe düşüp gitýär, aslında onu öwrenjek bolsaň bir zady köprak gaýtalamaly. 7. sapaga geleli ve 7. sapaga görkezjek. Nuştaýda FC knopkalaryna basýar. Şu barmaklar. FC probel. Bu programma bize beynimize kodlayan, klawiaturaların yerini kodlayan bu programma köprak şoğurda yazdırmanın sebebini beynimiz öğreniyor da beynimiz parmaklarımızın gidiş tizligini ölçülerini beynimiz sağlaya vaktin geçmeyle öğreniyor. Sonka geçelim. 8 görkezöýün. 8'den emma 10 seter saharp ýazmaly. Bunun köp bolmagynyň sebebi siziň konsentrasiýaňyz näme concentration näme bolýar türkmençesi? Ünsüz bir şekilde ýazmaly. 3 tane ýalňyş etseň, o başdan başlatýar, seteriň ortasynda ýalňyşsan, seteriň başyndan başlatýar. 9-njy sapaga geçelim. 9-njy sapaga görkezjek. 9'a 10 ýar gıdıkly däl. Gıdıkly däl, men üçin gıdıkly däl şu wagt. O orada çylşyrmlaş başlaýar. Mesela A harpy ýazýar, boşluk ýazýar, nokatlatyr, boşluk. A harp, boşluk, nokatlatyr, boşluk. A harp, boşluk, nokatlatyr, boşluk. Şeýdip şu barmak, başa barmaklaryňyz bilen basmaň. Bu görkezlen barmaklar bilen basyň. Haýsy barmak, haýsy knopka gitmeýär, orada şu barmaklar bilen basyň, ýaltanmaň. Diýiniň. At kıyındağına geçelim. Ala var mesela. Ala probel. Şimdi al sapaklar. At koloruna geçelim. 10 yerince gidelim hani. 10 yerincide ASDF var mesela. ASDF. Eýen baştan ýalňyşdym. Şonu alyp programma her gün gaýtalap şu programmany edin. Ne şu wagt men soňky sapaklarına girjek bolýandan açanok sebebi bundan öňkü etmedik sapaklar var diýär, şu sapaklar geçdi, geçenden soň geç bilen ýani yok geç bolan nokta sapaklary birini etýän, ondan soň indika geçip bilen. Ne programma şunu ýaly, her gün şu görkezlen zadanýalar ýerine ýetirin, zadanýalar ýerine ýetirýäňiz bolýan. Wagtyň geçme bilen klawiatura seretmeni çaltyap bilýäňiz. Gaty gowzat gerekli zat. Hatty çaltyap bilýäňiz. Solo programma. Emekçe matlagatlaryň görsünler, öwrensinler, paýlaşyň videonu.
Erkimin klaviatura teretmen yazmany öğrensin. Ilmi iş saat yazanız ve yaman gerek bolýar. 4-nji kursda ilmi iş yazdyk we 70 saytan taýpady. 70 saytan taýpany emmes öğrenip yazanok da köp bölüň özüň ýazýandyň sebäpli bir başdan şey yazmadylar. Hem hata teretçe korsan, hem klaviatura teretçe korsan yazmak kıyın bolýar. Diňe hata teretip yaz, hata teretdi. Muman peýdaly video bolandyr diýip düşünýän. Video arada düşüncelerinizi aşağı yazın. Videonun halan ortadan like koymayın, yattan çıkarmayın. Aranızda haytiyene kompüterün şu klaviaturasını seyretmeyin, yazıp bilyen ortadan aşağı komentaryalara yazın. Görelim ne adam klaviatura seyretmeyin, yazıp bilyaka. Vatayır bu videonu görenin için köp sağ olun. Sağlıklı görüşelim. İnniki videoda görüşeceğiz. Hoş sağ olun.